İstanbul Maltepe'de 4 katlı yaşayış jaýynyň ikinji katynda Türkmenistan watandaşy bolan Eziz Babahanowyň jansız bedeni tapyldy. Bu waka aýyň 21-inde Maltepe Fındykly mikroraýonunda Mehmet Akif Ersoy köçesindäki 4 katly binada akşam saat 7 töweregi bolup geçendigi habar berilýär. Eziz Babahanowyň hereketsiz ýagdaýda ýatanlygyny gören goňşulary polisiýa we tiz kömek gullugyna habar berýär. Netijede lukmanlar Ezizi ölü ýagdaýda ýatandygyny keskitlediler we şol bir wagtyň özünde polisiýa işgärleri derňew işini geçirip başlaýarlar. Türk polisiýasy kimdigi belli bolmadyk merhumyň barmak ýygyny alandan soň 40 ýaşly Eziz Babahanowdygy belli bolýar. Derňew wagtyny öz hereketleri bilen şuha görkezden şol binada ýaşaýan 48 ýaşly Özbegistan watandaşy bolan Gülnoza atly bir zenani polisiýa işgärleri tutýarlar we Gülnozanyň öýüni barlanlarynda merhuma degişli bolan şahsy zatlar tapylýar. Netijede Gülnoza Eziz Babahanowyň söýgülisi bolup çykýar. Gülnozanyň aýtmagyna görä, şol gün gündüz sagatlarynda öz ýaşaýan ýerleriniň ýakynyndaky Özbek naharhanasynda elde ýasalan spirtli içkini satyn alyp içýär. Şondan soň Eziz ýaraman başlaýar. Söýgülisi Gülnoza bolsa, ony öýünden alyp çykýar we öýüne ýeközi dolanýar. Gülnozanyň şübheli hereketlerinden we inandyrjy gelmeýän sözlerinden soň polisiýa işgärleri 48 ýaşly Gülnozany jenaýat jogapkärçiligine çekýärler.